Mesela salam dostlar, bugünkü videomuzun teması diňe ýanky alasamsyk däl videony özüňiz görensiňiz we şoňa meňdeş bir näçe toýundan bolmajyn olup içip, ýykılıp, sürüşip, maskara bolup, bejara bolup ýören ýaşlar barada gurrak geçip, o düşünýär ömrüňizde bir gezek bolýar müň ýaly bagtly günüňiz. Hawa bir begenmeli, şatlanmaly, 10 ýaly bokun çykarmaly. Lala ýok, ýykyny gördüňizmi? Kiçilik gelýär, gelini götürüp aýlap köpçüligiň içinde maskara, birden gelini ýere goýdy, 3 mutlak gelini özüne abdalýan edilmän şey dip durdy. Akly başyndan gidip. Oglanlar siz öýleneňizde zat edeňizde näme bir guýaşyşda at gadan dip bir ömürlük at gardyn näme şo toýda. Käbirin bilen gidip wilka bilen tort ýedirmeli ýerine gelin durup ýören gördük bilen oýnatdy dip gelin küçük gelip oýnady aýtdyr. Näme bolu şoň ýaly içip maskara bolup ýöreňizde diýärmi? Toýda geliniň ýanyna dogan garnaşlar zatlar var, şu çykýan gydyň ýanyna, olaň ýanyna bilen değişiklik hereketler edýän. Näme ýaly böküp tugy depçilermidir? Osman neşigine gidip ýören gördüm, o Hudaý saklasyn, o käbir ýerler gidip gorko dik ýygyrýarlar, gelin bilen oglana käbir ýerlerde şoň ýaly diýipdi sura. Gorko, näme gorko doganyňyzky? Halk müňünde oglan bilen gyýy türkmençilikde söýýärmi şolar halk müňünde oglan bilen gyýyň öpüşip durmasyny söýýärmi türkmençiligi? Köýlen olanlar görüp mene geň göraýdym, o maskara wejera bolşup agızlary açyk hemmetmedigi görünüp dur, alümiň köşkede suw içen ýyrşaşyp aýlanyp ýörler bile. O ýanyňyzda geliniň awraý hakyna işlap pikirleneňiz okmagy da. Ýöreňiz gurlasyň ömrümde bir gezek bolýar diýen bolarsyňyz. Ömrüňizde bir gezek bolýan bolsa şeýdi maskara bolup bu ýyla gep bolmaly ýa-da ýokdur. Siziň ömrüňizde bir gezek bolýan bolsa şo toý emmekşin şo siziň toýuňyzda bir gezek bar ýa ondan ýüzüňizde aý görsün ýer ana şol ondan hiç kim siziň aý şo toý ýaman otlaly diýme her kim ýygyňyzdan şoňa kemleňiz aýdar bulaşyp ýörmäň maskara bolup. Ondan soň global çyka videoňa ana türkmenler bolup gitýär. Eşdim de şo gelinler bilen toýda bir gyýdyň kakazy doganlar bar oglany bar käbel jokolup durlanma ýa şoň ýaly o şey dip ýörsiňiz toýuňda göýe gala bolup sinýa galyp ýörsiňiz awra eýlenjek soň agratça bolup maskara bolup ýörmäňdi. Kimmiş kemeňe gözländir awra eýlenjek soň jokoluň uly ile gep bolup ýörmän. Maskara rysfa bolup ýörmän. Janyňyz sag bolsun onda da. Salam dogançyklam gowy ýagdaýlaryňyz şu ýerde birisi ýazypdyr Mergen uldy dogan. Boş gepleyen erkekler üçinem ayda deyip. Aslında arkadaşlar şu yerde pul kepek, pul kitap yiyecek mi diyenlerden uzak durun. Olarda pul yok. Olar dine pullu olman arzu eden adamlar. Pulu bar adamlar, pullu adamlar hiç vaat pulum ma diýmerler. Pulum yok diýerler. Hiç vaat özlerini ortaya çıkarmadılar. İňmerkisi normal zatlar giyinmediler hem özlerinin pulluduklarını bildirmediler üçün. Pul yok adamlar eline düşünce 5 mandana oňadan ot giýerler. Ondan sonra da gaýlaryň gözüne düşmek üçin oňadan urlarlar. Canım, pul kitaplay sen var ýyjekmi diýen erkeklerden uzak durun gaýlar. Oglanlaryň şu wagtny köpüsi, yani hemmesi aýtjak, ama köpüsi ýurtdaşyna çykyp, yani öýlerini, aýallaryna berk gaýdan sözler unutýarlar. Men daşar ýurda gidip ine jaýsalar, oňat ýaşar diýip aýallaryny umytlandyryp, ýurtdaşyna çykyp, onu otaýdan başga bir zan baýtal tapyp, yani küntüler ogodanlar deyip men her wagda aýtýar. Sebäbi küntüler özüne seredýärler, bakymly bolýarlar, ogodan bolýarlar. Olaryň başga işleri ýok. Aýallaryňyz belki onça däýerler, onça seredip bilýärler, ama aslında baksaňyz siziň aýallaryňyz olardan ama ogodanlar arasynda tämizdirler. Ama çağa öý hojaluk ojak diýip aýal gurgulçyklarymyz ýüzlerini gözlerine kan seredip bilýärler. Aňyr başy giyinýän däýerler hojalugy ýetişdirmek üçin. Ama aslında siz küntüşkäňizde giydirýän zatlaryňyzy aýallaryňyza giydirseňiz belki aýallaryňyz ondan ama ogodanlar. Yine bir zat şu ýerde bärde tutup giden oglanlar var mesela. Bir näçe tanıyan bärde bozuk aýallar bilen ýaşaşyp ýören oglanlarymyz bardy. Öýlerini, ojaklaryny ýadyndan çykaryp, yani ken otaýdar guruluşlar etmän bärde iýip biçip gedip, häzir puşman şolar. Yine de aýlanyňyz, dolananyňyz, şol göwnüňiz ýetmeýän aýallaryňyzyň ýanyna bardyňyz. Jaňa den wagty men şumat işim ma, ýa internet tutanok diýip dogry düzgün aýallar bilen gürleşmedik oglanlar. Size değişli. Häzir Türkmenistana barıp diýdiňiz orýansyňyz, ýer orýansyňyz ýöne peýdasy ýokdur. Bärde eklep taklanyňyza baýtaljaňyz size bir köpüge murad ýanlarlar. Siz tutulyp hälim takwara göçe darasyndan Aňryk Türkmenistana uçurulman kaňy diýen ýeriňizde adam getirip oturdular. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň, hojalyňyzy ýatdan çykarmaň arkadaşlar. Şeýlede bir zat bardyr, edeniň görersiň, ekeniň görersiň. Yani ikme ekerler dünýäde. Sen birininkini ekersen, senkini motaýda ekerler. Onun için arkadaşlar akıllı olun, aslında eğer var ayarlardan uzak durun, ayarlı var erkeklerden hem uzak durun. Yani bir ocağı yıkanın ocağı olmaz. Şonun için olar hayatlardan uzak durun yani. Her kim yani eşeğim öyle tayini, atam öyle tayini. Oğlanım kediyenle. Diyecek olyanlardım cigim, oğlanlarımızın köpüsü katıyalmış ya.
Yöne yalnızmazak bolun şöyle burada etmek için geldiňiz mi? Ediniz Türkmenistan'a baran wagtyňyz daşar ýurda gitdiňde näme edip geldiň diýmesin millet saňa. Esasam öz ýakyn garnaş howsarlaň ýüdüňe basar. Näçe ýyl Türkde bolup geldiň ýa näçe ýyl Rusyada bolup geldiňde şym eden zat aňyrda näme iýip içip keyp edip ýaşadyňmy diýerler. Ýüdüň urarlar. Şowat ökünörsiň. Şoň üçin arkadaşlar hiç wagt hojalygyny diýatdan çykarman, hojalyk birinji ýerde durýanlar. Galan adam ödüňizlerden akıl vermeski bolmaýyn, amma maskalaňyza da taýyp çykyň. Siz maskalaňyza taýyp çykmasaňyz, bärden oňat edip pullar uýup, aňarda olar eklap saklamasaňyz, käbirleri ärim pulurudan okdyp açlyk neder, ýalňysy ondan soňra gatan metr getmäň aýal maskalany, gatan metr gedip üstüne ýöne dollar döküp oturmaň. Mağazı kod pislettikler atsagat yerdanym garnyny ýerde başga ýerge pyrdyklap başlar. Şoň üçin gata metr getmäň aýal maskalan. Gata metrege bolýan näler aýal maskalan men mana aýdaýyn arkadaşlar. Şoň üçin teredini şeýle tutjak bolun. Azam saklama, gata metr getmäň. Ani iň gowsudur ortada boljak bolun, orta tutjak bolun. Eneňe de ataňa da taýyp çykyň. Eneňe de ataňa da bir 5 mandan bolsa her aýda urudyp durun. Ina ataň duasy her wagtym hemmem gorap saklajak enemden atamyň duasydyr. Ina atasy canlyka hayatda ýaşap ýörkä gadaryny bilen ölenden soň wagt diýmän peýdasy bolmaz. Enemden atamyň gadaryny bileliň arkadaşlar. Aýallaňyza çağlaňyza urut ýansyňyz, ýöne eneňden ataňyza da bir 5 mançyk urudyp dursaňyz her aýda şunça ýani soramadlar. Ina ta diýilýänler hiç wagt sagatdan pul soramaz. Soramadan özüňizden bilip berin. Eneňden ataňyzyň gadaryny bilin. Allah da şonça bereket berer. Ana eneňde ataňyza 1 manat berseňiz, Allah ýerini 100 manat edip doldurjany men wara eminim ýani. Çünki ben eýleyim. Görüşürüz sanlar.